yaşaptır. Adı garip, söýgüsü şasenem eken. Şasenem baý bir padşahyň gyzy eken. Garip bolsa, garip aşyk, dili saz, ýüregi ol eken. Şasenemiň kakasy söýgülerine garşy çykypdyr. Garip dostlar bilen ýola düşüpdir. Dağlar aşyp, çöle giyirip, soğugy, açlygy, susuzlygy görüpdirler. Şol söýgü, şol garaşmak, şol ýanmak asyrlardan geçip şu goşgy görer.